Türk prokuraturasy Edirne Sewitiniň deportasiýa merkeziniň ýitirim bolan türkmen aktivistlerine degişli video ýazgylary özlerine bermegini talap etdi diýip Türkmen Helsinki gaznasy 16 aprelde habar berdi. Sosial ulgamlarda Türkmen häkimetlerini tanqidleýän çykyşlary arkaly tanalan iki aktivistin Alisher Sakhatov bilen Abdulla Urusowyň Edirne şäherine deportasiýa merkezinden boşadylanyň soň ýitirim bolanyny gaýdalýar. Bu işin derme boýunça suwutname saatlaryny üpjün etmek maksady bilen Edirne şäheriniň wagtlaýyn saklaýyş merkeziniň deportasiýa merkezi gözegçilik kameralarynyň görkezlen senedäki ýazgylary bilen üpjün etmeňizi. Şeýlekem degişli materiallar taýýarlap gysga möhletde prokuratura iýermeňizi haýyş edýär diýip Türkmen Helsinki gaznasy Edirne şäher prokuraturasynyň migrasiýa müdürligine iýeren hatyny sitirleýär. Türkmen migrantlarynyň 2025-nji ýylyň 27-nji iýulyna boşadylanyny aýdan işgärler olaryň anyk haýsy wagtda goýberlenligi. Soň haýsy tarapa giden nuwaradaky video ýazgylaryň görkezilmegini soran aklawçylara ilki ýolbaşçynyň ýokdugyny aýdan bolsalar, soň bu barada maglumat bermekden üzül kesil boyun gaçyrdylar diýip adam hukuklaryny goraýan guruma belleýär we degişli resmiýlerin şondan bäri bu maglumatlary bermezligi üçin dürli usullara ýüzürýänligini öňe sürýär. Şeýle-de deportasiýa merkeziniň işgärleriniň bu meseledäki jogapkärçiligi Sinop şäheriniň prokuraturasyna geçirmäge synansanlygy, migrantlaryň ýaşaýan ýer hökmüne görkezilen şäheriň degişli edaralarynyň olaryň ýygyna gaýdyp gelmeýänligini aýdanlygy habar berilýär. Türk parlamentiniň agzasy Ömer Faruk Gergerli ogly 11 martda özüniň X sosial ulgam sahypasyna çap eden video ýazgysyna Türk häkimetlerinden Alisher Sakhatov we Abdulla Urusow alınıp gaçyrylmy diýip sorady. Şeýle-de ol Azatlyk radiosyna beren ýazmaçy interwýusyna Türk häkimetlerini aýdyn we kanagatlanarly düşündiriş bermäge çagyrdy. Konstitusiýon suwdyň Türkmen aktivistleriniň boşadylmagy barada çykaran kararyna garamazdan Gergerli ogly olaryň Edirne'däki döwlet edarasyndan boşadylanyny aýdylýan günne ýitirim bolanlygyny aýtdy. Türkiýanyň Samsun şäher suwdy iýun aýyna olary Türkmenistany deportasiýa etmek hakyna karar çykardy. Emma 13-nji iýunda çykarylan karar barada olaryň aklawçylaryna 27-nji iýunda habar berildi. Türkiýanyň Konstitusiýon suwdy 2025-nji ýylyň 14-nji iýulyna bir iki adamyň deportasiýasyny ýatyrmak barada karar çykardy.